Anny uny tutuş Aşgabat boýunça öýlere çekilen internet bir näçe sagatlap öçürildi. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä, internetiň 24-nji dekabrda uşdan tutma öçürilmegi günortan sagat 12 töwereklerine başlady. Bu 6 sagatdan gowrak dowam etdi. Soňky wagtlarda Türkmenistanda internetiň öçürilmegi ýygyderli häsiýete eýe bolýar. Türkmenistanda internet döwlet gödäwçiliginedir we ol dünýäde iň haýal internet bolup durýar. Öýlere çekilen internetiň tutuş şäher boýunça uşdan tutma öçürilmegi barada Azatlygyň Aşgabatly habarçysy maglumat berdi. Şol bir wagtda mobil internet aragatnaşygy işleýän bolsa, onuň tezligi birden aşaklady. Öýlere çekilen internet tutuş şäher boýunça ýerli wagt bilen sagat 12 töwereklerine öçürildi. Aragatnaşyk 18:30 töwereklerine gaýtadan ýola goýuldy. Tutuş şäher 6 sagatdan gowrak wagtyň dowamyna internetsiz galdy diýip Azatlygyň habarçysy habar berdi. Azatlyk radiosuna Türkmen paýtagtynyň ýeketäk internet üpçünçisi bolan Aşgabat şäher telefon ulgamynyň tehniki goldaw gullugy bilen habarlaşmak başartdy. Tehniki goldaw gullugy tutuş şäherde aragatnaşygyň uşdan tutma öçürilendigini tasdiklady. Ýöne munyň sebäbini düşündirmekden ýüze burdy. Türkmenistanyň resmi habar serişdeleri öýe çekilen internet aragatnaşygynyň öçüriljekdigi barada öňünden habar bermedi. Aşgabat şäher telefon ulgamynyň hemde Türkmenistana tutuş internete gödäwçilik edýän Türkmen Telekom'un web saytlaryna degişli bildirişler çap edilmedi. Aşgabat soňky bir näçe hepdeniň dowamyny ilkinji gezek internetsiz galmaýar. Sebitleri hem maksatlyň aragatnaşyk çäklendirmeleri. Şol sany internetiň haýalladylmagy dowam edýär. 22-nji noýabrda hem Aşgabatda internet bir näçe sagatlap öçürildi. Munyň ýa-ni ulanjylar VPN serwerleri bilen bagly problemleri başdan geçirdi. Hasydol biziň Türkmen Telekom'nak çeşmämiz erkin internet elýeterligini çäklendirmek boýunça görülýän tehniki çäreler şol sany internet tezliginiň haýalladylmagy we VPN hyzmatlarynyň petiklenilmegi barada habar berdi. Türkmenistana garaşsyz habar gulluklarynyň web saytlary şol sany Azatlyk radiosynyň saýty we iri sosial torlar hemişelik petik astyna galýar. Halkara guramalar Türkmenistana garaşsyz maglumat çeşmelerini basyş etmekde we internet azatlygyny çäklendirmekde tanqidlaýarlar. Türkmenistanyň internetdiňe bir berk häkimiýet gödäwçiligi astyna galmaýar. Eýsem ol dünýäde iň haýal hemde iň gymmat internet bolup durýar. Şu aýyň başlaryna Cable.co.uk Britan neşriniň hünärmenleri 2020-nji ýylyň 30-njy iýunundan 2021-nji ýylyň 30-njy iýununa çenli 12 aýyň dowamyny geçirilen deňeşdirme seljermelerine salgylanyp Türkmenistanaky internet tezliginiň Ekwatorial Gvineya, Bissau we Etiopiýaly Afrika ýurtlarynaky internet tezliginiň 2 hesse haýaldygyny anykladylar. Tele aragatnaşyk hyzmatlarynyň üpçünçilerini deňeşdirmekde ýörüýtüleşen Cable.co.uk hünärmenleri dünýäniň 224 ýurduny we çägini 1,1 milliarddan gowrak tezlik synaglaryny geçirdiler. Synag netijelerine laýyklykda barlyk döwründe Türkmenistanaky internet tezligi sekundda ortaça 0,5 megabayta deň boldy. Bu görkeziji dünýä ýurtlarynyň arasyna düýbünden iň pes rekord görkeziji bolup durýar. Aragatnaşygyň pes ýylyna garamazdan neşriň maglumatlaryna görä 1 gigabaytlyk online maglumatyň bahasy Türkmenistanyň ortaça $24 barabardyr. Azatlyk Türkmenistanyň häkimetleriniň internet elýeterligini çäklendirmek üçin daşary ýurt tehnologiýa kompaniýalary bilen gizlin hyzmatdaşlyk edişleri, hatda olaryň VPN ulanmalyk babatda raýatlary gurhanyň and içmäge mejbur edişleri barada habar berdi. Galbertide ýurt häkimetleri VPN hyzmatlarynyň peýdalanylmagyny kynlaşdyrmak üçin internetiň tezligini bilhassaýyn haýalladýarlar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasy raýatlaryň pikir azatlygyny we olaryň erkin beýan edilmegini, şeýle-de döwlet ýa-da kanun arkaly gorulýan gaýry sırlary özüne saklaýan maglumatlardan başga maglumatlary almagyny kepillendirýär. Ýöne halkara hukuk goraýjy toparlar Türkmenistanyň hökümetini insan hukuklaryny gödök bozmakda we özge pikirli adamlary ýygyrlamakda aýplaýarlar.